Gepleyer Azatlyk Radiosu. Türkmenistan'ın ağız suwu we saglyk şu temadan tegelik stol söhbetdeşligimizi dinlemäge çagyrýar. Onu Pragada studiodan men Ýogşan Nurhan alyp barýar. Bütün dünya Sağlık Guramasynyň 2013-2020 ýyllar boýunça suwun hiýlik hem saglyk strategiýasy programmasynda bellenilmegine görä içilýän we öý maksatlar azyk önümçülük üçin ulanýan suwun hiýliniň insan saglygyna uly täsiri bar. Emma muňa garamazdan entek dünýäde arasy agyz suwunyň howpsuzlygy we ilaty el ýeterliligi hemme ýerde deň däl. Türkmenistanda suw ilaty mut berilýän haritlaryň hataryny agdalýar. Şolar wagtda ilatyň arasy agyz suw bilen üçünçülük wagtda entek çözülmeli meseleleriň az därligi barada habarlar gelip bolýar. Biz bu arada söhbetdeşlige ýerli synçy Ýazy Amanmurat Bugaýew, Türkiýede ýaşaýan türkmen biznesmeni Ak Muhammed Baýhany, Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaýberdi Hallyny çağırdyk söhbetdeşlige hoş geldiňiz. Olar bilen Amanmurat Buga sizden başlasak. Türkmenistanyň arasy agyz suw meselesi elbetde bu lokal mesele hökümet tarapyndan hem boýnalynýar. Türkmen hökümeti bu urda bir topar işlerin edilýändigini aýdýar. Hususan Prezident Berdimuhammedowyny daha şoğuzda suw arasylýan zawod açdy. Şoň bilen birlikde Türkmen medeniýetiniň habar bermegine görä Prezident Berdimuhammedow Balkanlara çeşme suwuny içirmeligi barada öz pikirlerini aýtdy. Eýsem prezidentiň pozisiýasy bilen baglanykda aýtsaňyz, agyz suw meselesi Türkmenistanda häzirki ýagdaýda nähili? Berdimuhammedow arasy agyz suw bilen ilaty üçetmek meselesini öz pikirini açysan aýtdy. Şoňa laýyklykda Balkan welaýatynyň ilatyny arasy agyz suw öýden çeşme çaýlardan edýän agyz suw bilen üçetmek baradaky programma belli bir derejede amal edilýär. Meselem buralar var. Gargala gazyndyk etraflaryny dağdan edýän çeşme çaýlaryň suwlaryny bir ýere ýygnamak hem de ilaty bermek boýunça işler amal edildi. Ýa-bolmasa daşowlyň aýak ucunda ýerleşýän Könrüň etrafynyň aýy urdiýan ýeriniň aňyrýarlaryna manaçwanyň gyrdyň bir waýyna şo taýlarda da ilaty agyz suw bilen üçinetmek Berdimuhammedow işwasyna gelenden soňra ýola goýdyldy. Şo ýerde ýörüýti defga işleýär. Bu atlyň ähli hem Türkmenistanyň ilaty agyz suw bilen üçinetmek hakyndaky baş programmada özüniň beýanyny tapan ýöne var. Amanmurat, bagyşlaýyn şu ýönesine geçmediňizden bir sora bermekçi bolýar. Ine bize gelip goýşan habarlara görä şu bir topar ýerlerde adamlar öz içýän suwlarynyň içer ýarlylygyn aýdýarlar. Ine şu ýönesi bilen barlykda şu aýdylýan ne derejede hakykata laýyk gelýär. Dogrudan hem şeýle kyn ýagdaý barmy agyz suw bilen bagly? Umuman bar şeýle ýagdaý agyz suw bilen ilaty dolu üçinetmek meselesinde bir giden problemalar bar. Aşgabat şäherinde de var. Laýtyda Aşgabat şäheriniň köýün Aşgabat diýmeli bolýar. Şol köýüm köýollardaky agyz suw bilen üçünçülük meselesi goýşedilmedi. Hatda geçen atyryň 80-nji 90-njy ýyllarynda salynan zaýlarda da agyz suw meselesiniň problemagy urlayan ýeri aksta bar. Muňa ähli sebäbinem döwlet siýasatynyň boýnuny oklap bolanyk ýöne var diýjek bolýan. Şo bilen bagly ýokardan Nurana kararlar kabul edilýär. Hatda şolary maňa feriştesi bilen üçinetmek hakynda da gelişli guramalara, edaralara, ministrliklere görkezmeler berilýär. Ine ýöne şu ýerden başlanýar. Döwlet tarapyndan goýberilýän puly öz şahsy behwidine hyzmat etdirmek, öz ýüzüni galňatmak tedribesi ýyl köpelmese ağlanok. Ine şulatların prezidentin öňe sürýän ýa-da döwlet tarapyndan, hökümet tarapyndan kabul edilýän kararlar bilen korrupsiýa hem de şahsy behwid ikisi paralel deň hereket edýär. Şol üçin hem ýanky edilýän ýagdaýlar ýüze çykmagyna köp bilen şu ýagdaý sebäp bolýar. Özüm boýnalmak gerek şol korrupsiýa, şahsy behwid täwat döwletiň kabul edýän kararlaryndan öňe düşýär. Ýogşan bir Amanmurat Buga Ak Muhammed Baýhany size geçýär. Şu agyz suw meselesi marda nähili? Ak Muhammed siz bilýän ýeriňiz şu arada iki agdaýsanız ilki.
üçüncülük ýagdaýyna garamyzda Mar vilayatyna bilýäňiz şoň içinden akyp geçýän Murgat deriýasy esasy şo bolup durýar. Aga suwuny şondan içýärler adamlar. Bizim tek olanlykdan ýary ýadyma düşýär şo deriýa gyşyna ýadyna joşurdy. Aňardan ýagşýasa ýagarlar erese innuştarlaryň üstünden gelýän deriýada suw bolardy. Soňda ýada bolay Tomus adam Tomusyň ortalaryna suw adalyp düýüne sehel akardy ýa-da durup şo içinde gurçuklar emelegerlerdi. Şo suwlardan hem adamlar alyp içýärdi. Guýsy bolmady adamlar. Şonda da köp bir eşitýärdik şo iç kesellere duşan adamlar eşitýärdi şo barnisollara düşüp kesel haralara düşüp doktorlardan özlerine geçeni sorayan adamlar känni. Indi şonu häzirki ýagdaýa garaňyzda bizim Türkmenistanyň köp ýerlerine adamlar esasan o ýerlerine ýaşaýarda. O ýarsynyň köpsi o ýerlerine ýaşap o hozuluk mallarçylyk bilen meşhur bolýardy. Indi şo Murgat deriýasynyň boýunda köp adamlar ýaşap, olar köterlimi, ýa ýerleri öldürdirdimi, ýa suw aňyrlarda galýan suw yetmeçilikken şo ýerde diýip eşitýän özüm ýaňrak gaýdymsyň bilýän ýagdaý. Tomslaryna suw bolano, adamlar kösenýär, beýle gaýradan gelýän kanalyň suwan bulanyp gelýär. Şoň üçin men pikirimçe şo taýdaky ýaşaýan adamlara ünsvermeli we suwun köselýän ýerine gowudlaň töreklerini suwy çäledeni işläp arasalap çälede turgular bilen adamlara işerýäli suw ýagdaýyny geçirmek meselesine seredilse gowurm kadýan. Ak Muhammed Bayhan edilmeli zatlara dolanyp geler. Ýazgy Hudaýberdi halla geçýär. Hudaýberdine şo Türkmenistanyny ilatyň ortaça ömür uzaklygy meselesi hakynda ýa-da çağı ölüm hakynda köp gurrun edildi şo 90-njy ýyllaryň başynda. Muňam bir gapdaly şo agy suw bilen baglanly. Sebebi şo Türkmenistanyny paýty üçin ulanylýan suwdan adamlaryň içýänligi ýa-da açyk ýaplardan adamlaryň suw içmeli bolýanlygy, şo keselçiligiň ýaýraýanlygy ýa-da şo suw kanarlarynyň boýuny adamlaryň ýakyn ýaşaýanlygy, muňam şo suwun hapalanmagyna, ady gönderiniň hapalanmagyna sebäp bolýanlygy hakynda 90-njy ýyllaryň başynda metbuatda görülen çykdy. Şu ýagdaýlar bilen barlykda siz ine golaýda da Türkmenistana gidip geldiňiz. Şu Türkmenistanyň arasy agy suw meselesinde nähili problemalar bar häzir? Türkmenistanyň agy suw meselesinde problemalar gaty ulu diýip hasap edýän men ýa-da bolmasa gaty agyr diýip hasap edýän Aýratynam da şu vilayaty Erwet onun soňky Erwet yer Mari ilatyň köp ýeri şu ikisini gaty Erwet. Egerde biz soňky statistik maglumatlara seretsek, ulu adamlaryň orta ýaşy bizde pes, Aýratyn çağalaryň ölümüne üns berilýär. Çağa ölüm boýunça SSR döwründe Türkmenistan iň ýyzdaky ornudy. SSR'de her 1000 diri dünýäniň çağadan 22-23'si ölýän bolsa 1 ýaşyna çenli, Türkmenistanyna 52-54 çağa ölýär görkezildi. SSR'in iň ýokary derecesinden hem 2 hesse bizinki artykdy. Şo döwürde Merkezi Aziýada iň kän çağan dünýä ýenen ýeri Täjikistan hesaplanýardy. Ýöne Täjikistanyň çağ ölümi Türkmenistanyňky ýaly ýokary däl. Şoňa ýeketäk sebäbi suwun arasalygyndan. Täjikistan bir näçe derýanyň üstünde otýar. Bizde bolsa suw yaramaz. Şol yaramaz suw owul bilen çağ ölümine gaty Erwet täsir edýär. Suw meselesi, saglyk ol döwletiň geljegi. Şu düýün men öýde Tewrady okudum. Ýöne elmallym da Tewrady okudum. Şol ýerde bir söz bar. İslenlik padşanyň guwonjy, islenlik padşanyň täji onuň milletiniň sanyndadyr diýär. Milleti köp bolan padşa awraýly diýär. Türkmenistanyň geljekki awraýy çağada onuň saglygyna, eneleň saglygyna, adamlaryň saglygyna. Şoň üçin hem suw meselesi döwletiň ertirki iň möhüm meselesi bolup durýar. Bir ýazgy Hudaýberdi hally gepler Azatlyk radio hormatly dinleýijiler. Tegeleg stol söhbetdeşligimizi saatlara kesme bilen dowam etdirýäris. Qadarly dinleýijiler, siz Azatlyk radiosynyň Tegeleg stol programmasyna goşulmaga, gatnaşmaga çagyrýar. Bu gepleşikde resmi türkmen metbuatyny agdalmaýan, emma türkmen jemgyýetçiliginiň durmuş ýaşaýyşyna gönlün täsir ýetirýän meseleler barada açyk hemme taraply görüň etmäge, jemgyýetçiligiň öz meselelerinden habarlygyny diňeltmäge finansyk edilýär. Siz aýdylýan pikirler barada öz pikirleriňizi aýdyp, tema teklip edip, ýurtda edilýän gowy işler barada hem delilli görüň edip bilersiňiz. Pikirlerinizi bize Türkmenistanyň, Türkiýede habarçylarymyzyň üstü bilen
telefon, internet, sosial ulgamlar adatkabar.com arkaly getirip bilersiňiz. Öz meseleleriniz hakynda gepleşiklere goşulsaňyz hoşal bolar. Bizim internet adresimiz adatkabar.com. Facebook adresimiz Adatlyk Radiosu aýry ýazylýar. Twitter adresimiz Adatkabar. Kontakt adresimiz Adatkabar bile ýazylýar. Gepler Adatlyk Radiosu Türkmenistan agyz suw we saglyk hormatly dinleyijiler şu temadan tegele stol söhbetdeşligimizi dinleýärsiňiz. Oňa Türkmenistanyň publisiýasyjy Aman Muratbugaýew, Türkiýeden türkmen biznesmeni Ak Muhammed Bayhan, Pragadan türkmen ýazgysy Hudaýberdi Harly gatnaşýar. Adatlyk Radiosynyň saglyk agyzdan we suwdan diýenat bilen açan forumuny seslenmeýän okujalarymyz agyz suw meselesi barada bir näçe pikiri öňe sürýär. Atajan ýen okujymyz Türkmenistan biderek köşklere berýän puluny çeşme suwlaryny gaplap, çagaly enelere paýlasa görnäçe çaga 5 ýaşyna çenli ölmän diri galardy. Eger prezident ýylny halkyny sylaýan bolsa, olara öz çän suwyaly arasy agyz suwuny Orwa görürdi. Adamlar hapa ýaplardan şor, himik jisimlerden dolu suw içip, ýaşany dert, ejir içinde ýaşap ölmezdiler. Türkmenistanda diňe iň ýokary gatlyk baýlar arasy agyz suwuny içip bilýär. Garyplaryň içýän suwy agdalar ýalyp atazanatly okujymyz ýazypdyr. Teşne diýen okujymyz bolsa şeýle ýazypdyr. Herowada etrapda 2 adam agyz suwy ekim suw üçin urunýar. Olary ardaçy diýip ýanyýarlar. Galan millet bolsa tapan suwuny içip ýör. Bu adamlara näme kömek edip boljagyny bilenmek, diňe özüme kömek etmegi pikir edýär. Köp adam şeýle diýip ýazypdyr. Inne Aman Muratbuga şu agyz suw meselesinde näme aman gelen Şapudok fiýaly Balkandan Adatlyk Radiosyna interwiu beren hemem şu hökümet tarapyndan ýanylan adamlar boldy. Siziň pikiriňizçe şu agyz suw meselesini türkmen medeniýetyny nädip gozgap bolar? Agyz suw nädip goglandyryp bolar? Şu arada näme pikiriňiz bar siziň? Türkmenin bir gowşady bar da, ýoluň 4 tarapy bar, şoň 3 ýapyk bolsa birden bir hökman açyk bolýar. Ine şoňu bizim jurnalistlerimizin Türkmen medeniýetyny işleýärleriň düşünmegi gerek. Ine hökman ol bir agyz suw bizi pek derecede bir problemi sözlenok diýip dünýäni gawşyryp oturmalylar. Ol belki Türkmen medeniýetyny berilmedende. Ýöne hakykaty bir hupaýçylyk bilen halka ýeter ýalydylar. Ýöredilýän döwlet siýasatynyň öňüne döwlet basmazak derejesinde aýtmagy mümkinçilik bar. Meselem Aydary Garawum kanalynyň gelmegi Türkmeniň gadymdan gelýän suw bilen üçinçilik mektebini bütünlüğü yıkan yumran etti, weyran etti. Türkmen olaryň şol am berýän suw bäri gelmedi kuwatan özünem mal garasynyň umuman suw bilen özüň şu yer astı suwlaryň hasabyna, kärdilerin hasabyna, ýa çeşme çaýlaryň hasabyna. Ine bir ýerde bizim medeni işgärlerimiz bilen alymlaryň bilelikdäki işi gerek. Şular şu probleman goýulsa men sakynsak bolsa döwlet siýasatyn şoňuňy döwlet basdyrmaz ýöne bizde öňşeýle mektep bardy, işbatlar bar diýip anyk faktlar aýtsaň meselem 1876-njy ýylda Lamakynyň ekspedisiýasy ahara gelenine ahally 37 sany çeşme çaý ýap bar eken. Ýylatyň oturumy owagy 34 eken. 3 sany çeşme çaý artykmyslyk edýän eken şol her owankydan. Şol ýazatlar gowgamaly şol Garawum kanalynyň ýurdun ykdysadyetine getiren peýzajy bilen ziýanyny değişerip rahat edip gurrun etmeli bizde. Her kim kolegasından korkýar, her kim kolegasına bu kulzok bolýar. Ine şeý bilen net bot kadarlygan pazarlak diýip şeydip yurtta olduğunu agyz suwda beýleki bereler oýunçyda problemler, meseleler gatlar gatbaglap şol gendrady öňüp oturşy. Bir Aman Muratbuga. Hudaýberdi Harly size gelmeden öň men Ak Muhammed Bayhanyň pikirini aljak bolýan. Ak Muhammed Bayhan şu arasy agyz suw meselesinde Türkiýedäki tejribeler nähili? Türkiýeden näme öwrenip bolar häzirki ýagdaýda? Türkiýede agyz suw meselesi nähili?
Türkiýede şäherlerde dağıtlarda bular arasalanýan özü käbir ýerlerde ağız suw arasalanýan bulan öz kiçi zawodlar bar. Diýeli köýlerde we daşrak ýerlerde turbodan geçmeýän ağız suw geçmeýän ýerlerde o ýerde eltip taýýar suwlary uly paketiň içindäki 20 litrlik 5 litr suwlary eltip dükanlarda satýarlar, adamlar şondan alyp içýärler ağız suwy. Ya bolmasa nämeselim diýeli bu Çanwyl dağlar bar, şoň töwereklerinde köp köýler bar eken men gidip gördüm, adamlar ýaşaýar. Şonu skwarna gurulan barýan skwarnaň bir basmaly ýeri bar, basýan şonun suw akyp dur. Gerek zatlaryny doldurýarlar, adamlar alyp gaýdýarlar, ýani çeşme suwy. Indi şu Türkiýedäki tejribeler Türkmenistanyny ornaşdyryp siz şoňa realda tökmenine garaýaňyzmy? Şoňa bir päsgelçilik barmyýady? Ýok, bu päsgelçilik ýok. Türkmenistanyň zatlary öwrenip ornaşdyryp bolar. Elbetde ha barkan taraplarda we köpet dağı eteklerine, köýten dağı eteklerine ýanky skwarnalary gadyşdyryp ýöýtüş, şöýrede ulu ýonkaslar goýup, şonlardan baryp alar ýaly, şonu getirip halka paýlar ýaly elbetde etip bolar. Şu ýerden ha biznesin köp böle oşa suw paýlamakdan gazancym köp böle oşondan gelýär Türkiýede. Şeýt bardymlar paýda bolýar. Ya bolmasa janky suw bar ýerlerde derýalaň uruny ýürüte ullakan gurba da hranilişler gurup bundan gapdan suw arasalyan dawat edip o ýerden hem arasalap adamlara gola ýerlere turbadan hem çekip bolar. Bu ullakan mesele ullakan programy gerek bu halky üçinetmek mümkin çünkü Türkmenistana bary o 5 milyon 6 milyon halk ýaşaýan bolsa ony agy suw bilen üçinetmek da şu şunky ýagdaýymyzda da mümkin. Emma bu zatdan şuňur guruplanmaly programmalar bilmeli, ona gidensel işleri uğradıp urukturmalı işleri. Bu Ak Muhammed Bayhan Hudaýberdi hali size gelýärsine ýan amanrat bu alimleriň, jurnalistleriň, ýazgylaryň umman intelligensiýanyň bu meselede öz pikirlerini aýtmakdan bir çeke durýanlygyny aýtdy da. Şoň bilen birlikde de agyz suw meselesinde prezident Berdimuhammedow suw damjasy altyn dänesi bayramçylygy bilen bagly gutlagyny şu ata-baba däpleri, kärizçiligi, guýlary gazmaklygy, umman suwa aýagyl çemeleşmeklik däplerini, ekrançylyk däplerini ullukan baha beripdir Türkmeniň. Ine amanrat bugaýp bolsa şu kanalyň gelmegi bilen bir topar weýrançylygyň bolanlygy, zaýatçylyk tarapa gidilenligini aýtdy şu mesele bilen bagly şu pagtaçylyk, gogoça monopoliýasy bilen baglykda elbetde agyz suwunyň zaýalanlygy, şor suwlaryň köpelenligi aýdylýar. Indi şu meselede adamlaryň öz jogapkärçiligini, öz habarlygyny galdyrmak üçin näme edip bolar? Şu adamlara näme üçin degişli, şu adamlara näme derejede degişli suw meselesi, agyz suw meselesi? Şol mesele her bir adama degişli. Her bir adama, her bir aýratynam ulu adamlara degişli. Şol ulu adam içýän agyz suwunyň zaýadygyny, şol durşuny, çyýglygyny içmeli, dälligine düşünmeli, onu öz çağalaryna düşündirmeli. Inha eger biz şu günwatary alyp görsek, ulu dükanlara baranda adamlaryň alýan esasy ýükü suw satyn alýarlar. Krandan akýan suwam arasa suw, gowy suw. Binäme diýsen olar aýdýar, biz dermany berjek pulumuzy suwa berýäs diýär. Suw satyn almany berýäs diýär. Şoň üçin adamlaryň dermany berjek puluny ýa-da tewip gözläp başdan geçirýän helakçiligini suwa gönükdirmek gerek. Hökümet ol adamlara haçan suw eltip berjek? Haçan owa ýeriniň dükanlaryny meselem agyz suw satyljak? Men onu biljek däl, ol kyn mesele. Aýdylşýaly millet owa ýerine ýaşaýar. Ýöne her bir maşgala şol içýän agyz suwunyň arasynda bolmalygyny düşünmeli. Mümkin bolsa guýu gazmaly. Guýu 40 metrden çuň bolmaly. Sebäbi ýüzlük gazylýan guýulary, hapa suwlar gelýär. Ýani 3 metrlik, 4 metrlik guýulary gelýär. Onuň has aşak düşmeli. Arasa suw içjek bolsaň, şol guýdan içmeli. Eger guýum ýok bolsa, suwum satylmaýan bolsa, iň bolmany şol ýawyň suwuny bir gaýnadyp içmeli, çağalara gaýnadyp bermeli. Her bir adam öz saglygyny ilki bilen öz etmeli. Diňe şondan soň ol döwlete bil baglap biler. Ýagny meseleň çözgüdi düşünjeden başlanýar diýmek. Elbetde, hökman şondan dermany berjek puluny saglyga ber. Saglyk suwa, saglyk iýmite ber, saglyga ber, dermany berjek puluny. Bir ýazgy Hudaýberdi hali. Hormatly dinleýijiler, biz agyz suw we saglyk barada bu meseleler barada 90-njy ýyllarda metduatda mesele bolgan ýazgy Ak Muhammed Sapar bilen hem söhbetdeş bolduk. Ýöne ondan odal Türkmenistanyň raýatlarynyň azatlyk radiosyna agyz suw bilen bagly beren interwýularyndan gysgaça bölekleri dinläp geçelim. Agyz suwy öpçünçiligi ýeti problema diýerler. Kerkiç şäherçesinde. Şol arada maglumat beräýseniz. Ene görüşňäli içeride de suw ýok, agaçlar urap etdi. Suw ýok.
Kerkiçeden su yok. Ağız suyu yok mu? Ağız suya bilmedim. Yani biz tarafa turvası geçti. Özü hali su göremiz o. Son adamlar ne edip o problemi Satın çözer? alırız. Satın alırız. Bazardan satın alıyor. Yok maşinlara pul verip satın alırız. Suwa ekinler şuna bile amda yerden öyle kımbıla geliyor. Näme ağız suwada yerden her kim koyu var da yer koyu. Çeşmen suyu. Elektrik bilen işleyen skvajna buraya onu öyle sorar var gelip erkli radın öğrenem getiriyor öğreleri kurban veriyor 2 saatte kurup veriyor yankıyla. Bizim pasolkamız Leskol, Pemka diýilen, Gatoy diýilen pasolka ýöletin şäherinde ýerleşýär. Bizim ýaşaýan ýerimizde birden gara ýollanmady döwüp iş edinip oglanlar turwalar çekdiler. O turwalar çekilen soň 2 ýyl wagtyň geçendigine garamazdan krantlanmaz akanok. Akayan ýagdaýynda da 1-2 saatda olum şortu, o suwy içmägim bolanok, naharada ulanmak bolanok. Gepler Adatly Radio hormatly dinleyijiler, inni bolsa Şwesiýada ýaşaýan türkmen ýazgysy Ak Muhammed Gölsapar bilen gysgaça söhbetdeşligimizi dinleň. Ak Muhammed Türkmenistan ağız suwunyň häzirki ýagdaýynyň adam saglygyna gösgen täsiri barada öz pikiriňizi paýlaşyp biljekmi? Elbette adam nähil su içse, on şolar ýalam saglygy bolýar. Egerde adam gereginden artyk minerallaşan su içse, onu adamın böwregini daş dörüye, on bagry zaýalanya. Egerde suwuň düzümine pestisitler, ýagny owa hojalygyna ulanýan agyly kimikatlar dökünler düşdi. Onu ýene de adamın bagryna, böwregine, ýüregine, beýleki içki organlaryna erwet täsir edýär. Suwuň minerallaşmagy hem zäherlenmegi ýurtda infeksion keselleriniň möwjümegine getirýär. Türkmenistanda biz şol zatlary Sowet döwründe gördük. Şol zatlar häzirki wagtda da dowam edýär. Ak Muhammed Bagışla sözüňi böleýin. Siz häzirki wagtda dowam edýär diýeňizde näme esaslanýaňyz? Sebebi Türkmenistan'da häzirem owa hojalygyna su bisarpa ulanylýar. Su artykmaz minerallaşýar. Oňa ýa-ni owa hojalygyna ilmi esasda dälle diňe göz şaky bilen pestisitler ulanylýar, agyly dermanlar ulanylýar, himiki dökünler ulanylýar. Ýekece mysal getireýin düşnükli bolmak üçin. Şwetsiýadan hem de Ýewropadan turist bolup Türkmenistana gidýän adamlara häzirki wagtda şeýle sargy edýärler turistik firmalar. Türkmenistana baraňyzda şu taýdaky suwdan hatda başarsanız ağzınızdan çaykamaň diýerler. Diňe şol gaplanan arasda suw alyp şonu ulanyň diýip ýürüte Ýewropaň turistlerine, şol sany Şwetsiýa turistlerine berk sargaýarlar. Sebebi Türkmenistanyň içimlik suw, agyz suwy içmäge düýbünden yaramsyz diýip hasap edilýär. Suwun minerallaşmak derecesi Türkmenistanyň onlar çeşitde bolmalysyndan ýokary, oň üstesinde de oň düzüminde köplenç kimikatlar var. Ak Muhammed, indi sizin pikiriňizçe bu ýerde çözgüt nämede? Gysaly näme edip bolar? Türkmen hökümeti näme edip biler? Türkmen hökümeti häzir ullakan fontanlary gurmagy besedip ýurtda su infrastrukturasyny döretmeli. Türkmenistanyň su infrastrukturasynyň derejesi dünýäde iň ýokary derejä çykmaly. Suwun bisarpa ulanmagyny besetmeli. Sebebi su Türkmenistanyň geçmişde de birinji problema bolan zat häzirem şeýle geljekde de şeýle bolar. Häzir bütün Orta Aziýada suwun resurslary ören tiz azalýar. Orta Aziýada su sünnek dawalar golaylaşyp gelýär diýip dünýä ekspertlary ýatladylar. Bi Ak Muhammed Gölsapar. Tegelik stolsa kötdeşligimiz dowam etdirýär. Ine telekeçi diýen bir okujymyz şeýle teskir galyrypdyr. Saglyk agazdan we suwdan diýen at bilen Azat habaryny okutgamda açylan forumda. Agyz suw diňe bir ýagdaýda telekeçilere hakyky ýol açylyp, adamlar çeşme suwlaryny arassalanan suw gaplap satmagy mümkinçilik alanyna goglanýar. Bizde döwletdiňe uly wezipeli ýa baý adamlar düşünip telekeçi diýen okujymyz ýatyr. Aman ratluğa indi şu suw meselesini ine Ak Muhammed Bayhanam aýtdy, şo ullakan biznes edilýär diýdi. Dogrudanam şu hususiýetçilige berilse şu meseleler teori ýagdaýlarda hususiýetçilige şeýle mümkinçilikleriň adam bolsa berilýänini gaýdylýar. Eger bu ýagdaý has giňeldilse, hususy telekeçilere has giň ýol açylsa, şu meseleň çözgüdini golayladarmy? Şeýle mümkinçilik görýäňizmi siz? Şeýle mümkinçilik görýän gaty dogry pikir. Sebebi şol hususiýetçilikdäki adamlardan, hususiýetçilikdäki edara kärhanalardan adamlar bir anyklady talap edip bilerler. Birem
hususiyetlikdäki suwy ýene gaýryny adamlary üstün edýän hususiyetlikdäki edara karhanalar, şirketlerim özünün müşterisini gatyrmadyk üçin enden geleni iş ederler. Bir gowluga tarap etdiler. Ýöne şerde ýene bir ýagdaý bar da, Türkmenistanda, Alaýda Türkmenistanyň şäher ýerlerinde agyp puny gebek gelenini döwlet hökümet tarapyndan edilýän oňa diýişlere garamazdan ýol berilýän şeýle ürkän biharpalyk bar. Inha aýdary şol Aşgabat şäherinde her köçen satylgyna maşin ýuýan yerler var. Bir maşin ýuýan nokodum bir günne sarf edýän suwy bolmanyny şäher ilatynyň bir 2-3 ming adamynyň bir aýda sarf etse suwny sarf edýän oňa näme edýän, näme diýen adam ýok. Şol ýene ýanky diýenim oğul ýeň atyndan edilýän para peşweşiňiz şonu şoturum kanlar hyzmaty edaralar görmediler hadiýa. Aman rat bu taýda şu mutsu siýasatynyň oýnaýan rol nähil dogrudan şu biharpalyk barada öňden görüň edilýär. Emma şu ýurtda suňur bahasy ýok diýen pikirler edilýär. Şu ýagdaýdan biharpaçylyk alyp gelýär diýen pikirler estilýär. Şu pikir aňyrçak derejede dogry pikir. Hem Türkmen aýda arlanyň arzusu bolmaz diýerde. Mesela aýdary Göktepe'nin gummatlarına kolhozlaryň birine tutulýan su gize agyp şu zara düşýär barp bağımdan çykýar 100 kilometr ýol geçýär bir gizede. O taýda bağımda başga dörep ýaty derkerde de da su ýok, hökümet ünsverenok, ekine su ýetenok, kopkun edilýär, ölçenlik berilýär. Ahasy bolsa onu bir ýagdaýlar biharpalyk özünden aradan gider. Ýokşa Hudaý berdi haly size gelýär. Sizin pikirinizçe dogrudan suw medeniýetini, suwa garaýyş medeniýetini dikeltmek üçin birinji, ikinji näme etmeli? İlki bilene sanitariya epidemiya gullugy hyzmat etmeli. Suwun arasalyk derejesini aýdyp durmaly. Edil howa maglumatlarynyň aýdylşy ýaly suw nirede hapa, näçe derejede hapa, şonu telewizionyada köpçülüge ma'lum etmeli. Bizim owamyz Bayram Ali'nin Demirgazyk tarapyna, aşak tarapyna ýap Bayram Ali şäheriniň içinden paýta zawodynyň goloýundan ak geçýärdi. Bizim owamyzda hiç wagt görülmedik. Türkmenistanyň ýam ýitikiden gara hassa ýaly erbet keseller boldy. Näçe adam öldü. Hudaý berdi haly bagyşly. Näsinji ýyl şu kelýärçilik boldy? 80-nji ýyllar. 80-nji ýyllarda boldy. Men soňky maglumatdan elbetde habarym ýok. İkinciden, milletin öz medeniýeti bolmaly, suwa garaýşy bolmaly. Belki de kranlardaky suwlary çalyşmaly. Meselem tualet üçin, hajatxana beýleki ýerler üçin aýratyn suw, içmek üçin hem aýratyn suw bolmaly. Täze medeniýet girizmeli. Täzeçe işlemeli. Meseleni de şunyň talabyna laýyk çözmeli. Ýazy Hudaý berdi haly. Türkmenistanyň agy suw we saglyk hormatly dinleýijiler şu temadan tegelik stol söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Oňa Türkmenistanyň publisisiýasy Aman Murat Bugaýew Türkiýeden, Türkmen biznesmen Ak Muhammed Baýkan, Pragadan Türkmen ýazgysy Hudaý berdi haly gatnaşdy. Tegelik stol söhbetdeşligini Pragadaky studiýadan men Ýogşan Nurwan alyp bardym. Elbetde bu mesele barada siz hem öz pikirleriňizi aýdyp bilersiňiz. Munyň üçin Azat Habar nokot.com-a girip şol ýerdäki mümkinçilikden peýdalanyp öz pikirleriňizi ýazyp galyryp bilersiňiz. Ýene-ki efir duşuklarymyza çenli hoş, saglykda galyň.